halky bagy bagtyarlyň goýnuna dogran sürüp ýaşaýar. Çünki toýlarymyz toýlara, bayramlarymız bayramlaşýar. Bu bagtyar döwrüň biziň berkarar döwletimize ebedelik gelmeginiň özünde bolsa, mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanlary, ýanglary bedew deýin batly bar. Çünki garaşsyzlyk bu erkinlik, özbaşdaklyk, azudalyk, agzybirlik, jebeslik kemem mukaddeslik bolup, durqumyzda we durmuşymyzda ebedilik ornaldy. Anha bugun kugunda bolsa Türkmenistan döwletimizde mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramçylygy ullan toýlanýar. Şu şany sene münasibetli hem berkarar diyarımyzyň çar kunjeginde uly şatlyk şowkun dawara hem millilik ähenginde pederlerimiziň arzugundan wasal tapan bu ajaýyp bayramçylyk hakyky manysyna ýokary guramaçylyk derejesine ýetirilýär. Ine şugun hem şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli Türkmenistanyň magtumladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutumyz bilen birlikde gurulmagynda arka dagly watanda bagtyar halkym garaşdyrlyk şowlasy elemi ýalkym atly aýdym sazly dawrat geçirilýär. Biz siziň ähliňizde Türkmeniň kalby ýaly gözel, döwre kebap ajaýyp sene, erkinligimiziň hem özbaşdaklygymyzyň güni bolan, şany garaşdyrlygymyzyň bayram bilen gutlap, gahraman arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny arzu edip, bayramçylyk dawaramyza başlaýar. Anamladır, öňe barýan ýollarym, ýanlanypdyr, parahatly gaýdamy, baky bagta ýetdi ulus illerimiz, pasyrdadyp gökde ýaşyl baydagy, baky bagta ýetdi ulus illerimiz, pasyrdadyp gökde ýaşyl baydagy, arka dagly azap zamana bilen Öňe barýar batyar Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watanydyr bir karar Türkmenistan arka dagly azap zamana bilen Öňe barýar batyar Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watanydyr bir karar Türkmenistan Baydağın parlayar dünýä gymyny şan şöhraty ýüregi dolan destan parahatçylygyň we anaşmagyň watanydyr bir karar Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watanydyr bir karar Türkmenistan arka dagly azap zamana bilen Öňe barýar batyar Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watanydyr bir karar Türkmenistan arka dagly azap zamana bilen Öňe barýar batyar Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watanydyr bir karar Türkmenistan watanydyr bir karar Türkmenistan Mehriban vatandaşlar,
Toylarymyz toylara, bayramlarymyz bayramlaşýar. Bugun kugunna hormat prezident biziň ýollaşlygyna türkmen halky mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramçylygyny ullan toýlaýar. Elbetde ähli pudoklarymyzda ul üstünlikler, ruwaşlyklar, täze menzillere ýetmek üçin bedew bady bilen her bir raýatlarymyz ýahmet çekýärler. Mehriban watandaşlar, mukaddes garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli ähli pudoklarda ýahmet üstünlikler gadanan bir näçe iýleşlerimiziň ýürek arzularyny, joşgunlaryny fiýetirýär. Gelin tomuşa edelim. Mehriban iýleşler, edi watandaşlar, söhbetleşigimiz dowam edýär. Biziň indiki söhbetleşigimiz ýagşygerli Qaqay Fadynaky, Newit Qaz Uniwersitetiniň bagtyar talebi şeýle de ýaşlarymyzyň ýaşlygyna garamazdan söýgüsini gadanan, halkymyzyň ilwünimiziň söýgüsini gadanan dekin laýdymçymyz Ýagşymyrat Anadurdyýew. Ýagşymyrat, biz sizi şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toý bilen mähirli gutlaýar. Şeýle de Türkmenistanyň matumladyna ýaşlar guramasynyň adynyň berilen sowgadyňyz bilen hem tüýsürýümizden gutlaýar. Şu pursatda iýleşlerimizde bayramçylyk arzuwlaryňyzy, ýürek buýsançlygyňyzy ýetirýär. Köp sağ olun. Biz talip ýaşlara, ähli medeniyet we sungat işgärlerini ululu döredip berýän mümkinçilikler üçin mehriban, gahrman, hali parkadamda tüýsürýümizden sağ bolsun maýlar. Şeýle de pursatdan peýdalan şany garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk bayram bilen mehriban arkadamyzy bütün türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýan hali parkadamyň jany sağ başydyk tutjan tutumly işleri mundan meýlägin rowaşlyklara beslensin. Ýagşymyrat, köp sag bolun, arzuwlaryňyzdan hasyl bolsun. Bedem size okuwlaryňyzda ýene de mundan meýläkde üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsürýärmeden arzu edýär. Şanly garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk toý bilen hem ýene bir ýoly, ýene bir gedek sizi gutlaýar. Türkmenistanyň matumladyna ýaşlar guramasynyň merkezi Geňeş tarapyndan berilen sowgadyňyz bilen hem tüýsürýärmeden gutlaýar. Sağ olun. Pederlerden miras kalan mekanım, kim varsa bir tarafsın vatanım. İlgülüne mehir paylan mekanım, kim varsa bir tarafsın vatanım. İlgülüne mehir paylan mekanım, kim varsa bir tarafsın vatanım. Oğul beydim namusludur, arlıdır, şükürlüdür, şoňa göre barlydır. Zamanamyz ynançmaklyk ýoludur, kim barysy bir tarapsın vatanım. Zamanamyz ynançmaklyk ýoludur, kim barysy bir tarapsın vatanım. Devletlerin içinde avrayım artıp, baryan parahatlık kervenin artıp. Dünyasıyla gelinisi ve tartip, kim arası bir tarafsın vatanım. Dünyasıyla gelinisi ve tartip, kim arası bir tarafsın vatanım. Bollarım, namusarım senindir, avrayım mertebem canım senindir. İlgün sıylan arkadağım senindir, kim arası bir tarafsın vatanım. İlgün sıylan arkadağım senindir, kim arası bir tarafsın vatanım. Kim arası bir tarafsın vatanım, kim varsa bir tarafsın vatanım.
Mehriban eýleşler, dawaramyzyň şu pursadyna ýurdumyzyň dürli pudaklaryna zähmet çekýän eýleşlenmeden gutluglaryny, ýürek arzuwlaryny diňlemek üçin kärdeşimize söz geçirelim. Mehriban eýleşler, eziz watandaşlar, biziň söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Koşkynyň aýdymçysy, ýylyň parlak gelezi Leyli Ökdirova. Häzirki wagtda eziz arkadaşymyzyň ýollaşçylygyna azy bir türkmen halkymyzyň kerewrüni toýdur bayramlara besenýär. Şanly garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk bayramny ulus şadlyk dawara bilen bellenip geçilýär. Biz kentsizde mawtumlaryna ýaşa guramasynyň merkeze ýeňşiniň adyndan şanly garaşdyrmamyzyň 30 ýyllygy bilen gutlaýar. Şu pursatlarda aýdymçy kalbyňyzda beslen bayramçylyk gutlaglaryňyzy eýleşlemede ýetirseňiz. Köp sağ olun. Türkmen halkyny şanly garaşdyrlygyň 30 ýyl toý bilen tüýsüreginden gutlaýan Goý Türkmen iline her maşgalada agdybirlik, parahatçylyk, ynanışmaklyk bolsun. Menim şu bayramçylyga bir näçe aýdym taýýarladym. Şu aýdymlarda watanymyzyň ajaýyplygy, bayramçylygy wasp edilýär. Şu pursatdan peýdalanyp men Mehriban Gahrman arkadamyza köp sağ bolsun aýdýan Goý Mehriban Gahrman arkadamyzyň jany sağ bolsun, başy dik bolsun we tutýan tutumly işleri el mydama rowat çalsyn. Şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygy bilen hormatly prezidentimizi tüýs ýüregimden gutlaýan. Sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz hem sizi ýene bir gezek şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyly bilen gutlaýat. Goý Türkmenistan döwletimizde toýlar elmydama toýlar olaşsyn. Köp sağ olun. Güller açık güllüyar, aydın geleceğe barıyar. Bağlarda bilbilin coşup yine sayrar. Sehralarda bağlarda, kalbim coşyar dağlarda. Bahtiyarlık çağlarda, Türkmenistan'ım. Baltım seni, elime yakın seni, deninin kalbi seni, Türkmenistan. Yanım seni, aydımım sağdım seni, yürük ovadım seni, Türkmenistan. Mehir dolyar kalbıma, dünya dolyar aydıma. Güllerimdeki belik yaynayar pervana. Akvalımı besleyen, sana ömrümü beriyen, seni canını vuryan Türkmenistan'ım. Baltım seni, elime yakın seni, deninin kalbi seni, Türkmenistan. Yanım seni, aydımım sağdım seni, yürük ovadım seni, Türkmenistan. Baltım seni, elime yakın seni, deninin kalbi seni, Türkmenistan. Yandım seni, aydımım sağdım seni, yürük ovadım seni, Türkmenistan. Mehriban watandaşlar,
Garaşdyrlyk ýyllaryň içinde Türkmenistan döwletimiz hormat prezidentimiň ýollaşlygynda özüniň täze üstünlikleri, watanymyzyň şan şöhraty bilen bütün dünýä awraýyny, mertebesini belende galardy. Elbetde ähli budoklarymyzda täze ösüşler, täze menziller, batly gadamlar bilen uly ruwaşlyklara beslendi. Mähran watandaşlar, biz bolsa uly hormat bilen bugünkü naraýatlarymyzyň ýürek arzularyny dinlemek üçin kardeşlerimize söz berýäs. Ministrliginiň baş hünärmeni Yalqap berdi Asır Muradow. Yalqap berdi, biz sizi şanly garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk toý bilen Türkmenistanyň matumlaryna ýaşlar guramasynyň merkezi ýeňeşi bilen bilelikde tüýsürýärmizden gutlaýar. Şeýlede Türkmenistanyň matumlaryna ýaşlar guramasynyň merkezi ýeňeşi tarapyndan berilen sowgadyňyz bilen hem mähirli gutlaýar. Elbetde şu pursatda bayramçylyk arzularyňyz, ýürek duýsançlaryňyz bardyr, ýyllaşlarymyzda beýan edäýsin. Doğru bilen elbette hormat prezidentimiň ýol başçylygynda bugünkü Türkmen halkynyň şanly garaşdyrylan 30 ýyllyk toýuny toýlaýarynka şu ýyl 2021-nji ýyl Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 70-nji mejlisi tarapyndan halkara parahatçylyk anlaşmak bilen bolan hakkında kararname kabul edildi. Elbette döwletimiz tarapyndan 2021-nji ýyl Türkmenistan parahatçylyk anlaşmagyny diýip geldi. Baglandy elbette şu ýolda ähli ulan bolşaly bilen sport ulanına elekem ýaşlaryň Türkmen ýaşlaryň durmuşyny ýatdan çykmajak ýyllaryň biri boldy. Çünki bu ýylda Türkmenistanyň ýaşlar bar döwleti 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatlaryny hem Türkmenistan ýaş bilen sport gollamagyny ösün 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamalaryny hem de olan ýerine ýetmek boýunça çären meýnamalary hormat prezidentimiň deşi kararı bilen tasdiqlandy. Elbette şu ýylda Türkmenistanyň taryhyna ilkinji Olimpiya oýunlaryny medalya garaşy Türkmenistan döwletimizde geldi. Ýani 2020-nji ýylyň 23-nji iýuly 8-nji awgust aralygynda Japoniýanyň Tokio şäherinde geçirilen 32-nji Tomsk Olimpiya oýunlaryna Türkmenistan ýygyny toplara gatnaşdy. Elbette şol gatnaşan ýygyny toplanan arasynda sportyň agyr atletik görnüşinden Palina Gurova 59 kilogram ağırlığın derecesinden çıkışı ikinci jorna gümüş medali münasip oldu. Elbette şu üstünlük ulu üstünlük ulu yemiş döwletimin üstünlüğü hormat prezidentimiň üstünlüğü döwlet Türkmen halkynyň üstünlüğü çünki bu oýunlara gatnaşdyrmak boýunça Türkmen türgünlerini taýýarlamak boýunça ähli mümkinçilikler şertler döredildi. Elbette şu ajaýyp fursatdan peýdalaryň çoň hormatlamaly arkada prezidentimiň ähli Türkmen halkyny şana garaşdyrylmadan 30 ýyllyk toý bilen tüýsürekden ähli gutlaýaryn döwletimize halkara sport hizmetleri merkezine öwrülmekde ýer halkara sport ýaşlarynyň geçirilen mekany öwrülmekde döwlet beren ajaýyp mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiňe tüýsürekden köp sag bolsun aýdýarym. Hoý hormatly prezidentimiň janyny sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, alyp barýan ýylyk rahmeti döwlet ähmiýetli işleriniň elmydam owaslyklary besenmegini tüýsürekden arzu edýärim. Köp sag bolun Yalqap berdi. Arzuwlaryňyz hasyl boldun. Bizim tede ýene de işleriňizde rawaşlyklaryň, üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsürýärmizden arzu edýäs. Şanly garaşdyrylmagyň 30 ýyllyk toý bilen şeýlede Türkmenistanyň matumlaryna ýaşlar guramasynyň merkezi ýeňeş tarapyndan berilen sowgadyňyz bilen hem tüýsürýärmizden gutlaýas. Sağ olun. Arzulary hasyl bolup köňüllüň joşgunundan nagma çykýar göňüllüň aşka bedewidir bu günlüň garaşdy watanyň şan Türkmenistan aşka wa aşyklaň şäheri seýwe dünýä arkadaly säheri güllesin özwersin jan aşkabadım aşkabadım aşyklaň şäheri seýwe dünýä
vatanın aşkın Gördü pederlerin arzulan köşkün Aşgabatda kurup gödellük keşfin Arkada gösür yer Şan Türkmeni Aşgabat aşıklığın şehri Seyve dolya arkada li zahiri Güldezin ödgürzin can Aşgabadım Aşgabadım aşıklığın şehri Seyve dolya gece zikir zahiri Güldezin ödgürzin can Aşgabadım Aşgabadım bağtarı vanak yoli Yaktılın ya barha Türkmen ıkbali Dosta kullu halkın aydın ukrali Aslanım azuda can Türkmeni san Aşgabat aşıklığın şehri Seyve dolya arkada li zahiri Güllezin ödgürzin can Aşgabadım Aşgabadım aşıklığın şehri Seyve dolya gece zikir zahiri Güllezin ödgürzin can Aşgabadım Ediz vatandaşlar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan paragatçylygy we anaşmaň watany ýylyna uly dawara şadlyk şowkun bilen bellenýän şany garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýuny gutlap berjek ýyleşlemede söz nowbatyny geçirelim. Mehriban iyileşler, ediz vatandaşlar, beden söhbetleşmemiz Mawtumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň 5-nji ýyl talebi, Türkmenistanyň bilim ministrliginiň, Türkmenistanyň Mawtumladyň ýaşlar guramasynyň merkeziňeşiniň, Türkmenistanyň Zenanlar guramasynyň bilelikde gurnamagyna geçirilen talip gözellik bäsleşiginiň ýeňjisi Gülnaz Ataýewa. Gülnaz, hormatly prezidentimiziň ýolaşçylygyna biziň her bir günimiz toýlara, bayramçylyklara wetlenýär. Ynha şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli Mawtumladyň ýaşlar guramasynyň merkeziňeşiniň adyndan sizi bayramçylyk bilen gutlamaga geldik. Sowgadyňyz gutly bolsun. Şu pursatlarda özüňiziň bayramçylyk gutlaglaryňyzy, arzularyňyzy ýyleşlemede ýetirseňiz. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ediz diýarymyzyň her bir güni şanly senelere, toýdur bayramlara weslenýär. Ana şu ýyly Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watany ýyly ediz diýarymyzda şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygynyň toýlanjak ýylyna maňa Türkmenistanyň bilim ministrliginiň, Türkmenistanyň Mawtumladyň ýaşlar guramasynyň merkeziňeşiniň, Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň bilelikde gurnamagyna talip gözel 2020 ratly gözellik bäsleşiginiň ýeňjisi bolmak bagty meýser etdi. Şu ajaýyp pursatda ediz arkadagymyzy Mehriban halkymyzy şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gyzgyn gutlaýaryn. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip beren hormatly arkadagymyzyň jany sag, başy dik tutýan her bir tutumly işleri mundan welekde rowaşlyklara weslensin. Sağ olun, arzularyňyz hasyl bolsun. Biz hem sizi ýene bir gezek şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyly bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Bayramyňyz gutly bolsun. Kamilliği nusfeden diyar Arkada kovunlar Türkmenim bilen Türkmenimin öfüşleri badalyar Kahraman kovunlar arkada bilen Fekalisi akıl teke bedevi Berkarar döwletin uzasyn ömri Arkada kowanlar Türkmenim bilen Garaşdy mekanyň arzulap basyn Arkadagym ruhun göterýär halkyň Diňeme öwezan Türkmen halkyň Kahraman kowanlar
Yüze filip kadim ene toprağı Başını yabe ülgülün yaprağı Bahtiyarlık toyda çalan sazları Arkada kovanlar Türkmenin bile Öpver bölür zamanıdır gül zaman Avada gelirler mesan mesan Dine öňe can Türkmenistan Kahraman kovanlar arkada bile Garaştı mekanın arzulap baktın Arkadağım ruhun götür ya halkım Dine öňe can Türkmen halkım Kahraman kovanlar arkada bile Garaştı mekanın arzulap baktın Arkadağım ruhun götür ya halkım Dine öňe can Türkmen halkım Kahraman kovanlar arkada bile Bahtiyarlık bahari Can derman sehri Bahtiyarlık bahari Can derman sehri Kahraman arkadağlı Can Türkmenistan Kahraman arkadağlı Can Türkmenistan Baydağın parlayar asuda alasmana Vatanım gül açar bahtiyar zamanına Halkımız baynayar arkada sayısına Gülletin bahtiyar Türkmenistan Bahtiyarlık bahari Can derman sehri Bahtiyarlık bahari Can derman sehri Kahraman arkadağlı Can Türkmenistan Kahraman arkadağlı Can Türkmenistan Nur saçan diyarım eveti bahar Bugün dünya yüzü bize hayran bakar Adımadan gelecek nesillere yeter Güllesin bahtiyar Türkmenistan Bahtiyarlık bahari Can derman sehri Bahtiyarlık bahari Can derman sehri Kahraman arkadağlı Can Türkmenistan Kahraman arkadağlı Can
Mehriban vatandaşlar, toylarımız toylara, bayramlarımız bayramlaş ya. Bugün kugunna hormat prezidentimiň ýollaşlygyna türkmen halky mukaddes garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk bayramçylygyny ullan toýlaýar. Elbetde, ähli pudoklarymyzda ul üstünlikler, ruwaşyklar, täze menzilleri ýetmek üçin bedow bady bilen her bir raýatlarymyz zähmet çekýärler. Mehriban vatandaşlar, mukaddes garaşdyrlygymyň şany 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli ähli pudoklarda zähmet üstünlikleri gadanan bir näçe iýleşlerimiziň ýürek arzularyny, joşgunlaryny fiýetirýär. Gelin tomuşa edelim. Mehriban iýleşler söhbetdeşligimiz dowam edýär. Biziň indiki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Döwlet Gullugy Akademiýasynyň muallimi Kulayf Ýazmyrat. Muallim, biz sizi Türkmenistanyň Magtumladyna Ýaşlar Guramasynyň merkezi geňeş bilen bilelikde şanly garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk toý bilen tüýsürýänmizden mähirli gutlaýar. Şeýle-de Türkmenistanyň Magtumladyna Ýaşlar Guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan berilen sowgatymyz bilen hem tüýsürýänmizden gutlaýar. Elbetde şu pursatda siziň hem şanly garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk toý münasibetli ýürek guýsançlarymyz, bayramçylyk arzuwlarymyz bardyr. Iýleşlerimizi beýan edäýsiňiz. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahryman arkadamyň ýolbaşçylygyna, ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna, ul ösüşlere, belen tepkitleri ýetilýär. Gahryman arkadamyň öňden örjükli siýasatynyň netijesinde häzirki wagtda ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyna hem ul ösüşler gadanylýar. Şeýle hem gahryman arkadamyň hut özüniň başlangyjy bilen 2008-nji ýylyň 10-njy sentýabrynda Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Döwlet Gullugy Akademiýasy döredilip ulanylmaga berildi. Şol geçen gyýsa döwrüň içinde biziň gahryman arkadamyň ýürüýti Döwlet Gullugy Akademiýamyzyň öňüne goýan wezipelerini, tawşyryklary esasynda müňlerçe dinleýijileriň, ýagny döwlet gullukçylaryň, taliplaryň hüner derejesini ýokarlandyrmak okuwlary, şeýle olary gaýtadan taýýarlamak, şeýle o taliplaryň bilim derejesini artdyrmak boýunça ulul işler üstünlükli durmuşa geçirildi. Anha şanly mukaddes garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk münasibetli biziň Döwlet Gullugy Akademiýamyň ähli professor muallimleri öz halal zähmetleri bilen, zähmet üstünlikleri bilen münasip goşandyny goşýarlar. Şu pursatdan peýdalanyp gahryman arkadamyň ýurdumyzda ilim bilim pudowy ösürmekde, şeýle-hem döwletimiziň hukuk binýadyny berkitmekdäki alyp barýan aýdym siýasatyna Döwlet Gullugy Akademiýamyň ähli professor muallimleri bilen bilelikde halal zähmetimiz bilen goşandymyzy goşarys. Şanly garaşdyrlygymyň 30 ýyllygy münasibetli gahryman arkadamyny bütün türkmen halkymyzy tüýsürýänmizden gutlaýarys. Öz halkyna ajaýyp durmuş baş eden hormatly prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, ýyl ýurt bähritli alyp barýan her bir tutumly işleriň elmydam rawaşlyklary eslenmegini arzu edýäris. Köp sag bolun oğlum. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizim size işleriňizde rawaşlyklaryň ýar bolmagyny tüýsürýänmizden arzu edýäris. Şeýle-de şanly garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk toý bilen şol sanda Türkmenistanyň Magtumladyna Ýaşlar Guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan berilen sowgatymyz bilen ýene bir ýoly tüýsürýänmizden mähirli gutlaýar. Ýöreňe bedew badyň bar, elimde ýok şöhratyň bar, şama ýalkym kuwatyň bar, bahar ýazly watanym, ağzy birlik asuw dolup, bu zeminiň şam çyragy, bizi bu bagta ýetiren türkmeniliň arkadagy. Bahar ýazly watanym, aýdym sazly watanym, arkadagyň saýasyna diňeňe watanym. Bahar ýazly watanym, aýdym sazly watanym, arkadagyň saýasyna diňeňe watanym. Açan gözül diyarda, bağıt kuşu atman uçya, dinsiz taysız gül diyarım, dostu onu kucak açar, al asmanı yaşa
kaçyan arka dağın sayesinde diňeňe vatanım bahar ýazly vatanım aydın sazlı vatanım arka dağın sayesinde diňeňe vatanım bahar ýazly vatanım aydın sazlı vatanım arka dağın sayesinde diňeňe vatanım bahar ýazly vatanım aydın sazlı vatanım arka dağın sayesinde diňeňe vatanım bahar ýazly vatanım aydın sazlı vatanım arka dağın sayesinde diňeňe vatanım. Ediz watandaşlar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan parakatçylygy we anaşmaň watan ýylyna uly dawara şatlyk şowkun bilen bellenýän şany garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýuny gutlap berjek ýyleşlemede söz nowbatyny geçirelim. Mehriban ýyleşler, biziň söhbetdeşimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullaw Akademiýasynyň diňlejisi Şahir Gülşirin Hanowa. Hormatly prezidentimiziň ýoldaşçylygyna biziň her bir günimiz şany senelere wetlenýär. Inha şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygyny agzir türkmen halkymyz uly şatlyk dawara bilen belleýär. Elbetde garaşdyrlyk bu biziň bagtymyzyň gözdaşy, ähli üstünliklerimiziň, rowaşlyklarymyzyň özeni. Biz hem sizi magtumladyň ýaşar guramasynyň merkezi tarapyndan şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýylla bilen tüýsürekden gutlaýat. Şu pursatlarda bayramçylyk gutlaglaryňyzy, arzularyňyzy ýyleşlemde ýetirdiňiz. Ulu höweslen. İlk ölen sözümüzün başına Gahrman Mehriban arkadaşymyzy, bütün Türkmen halkymyzy, mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk ýubiley bayramy bilen gyzgyn gutlaýan, goý hemişe Gahrman Mehriban arkadaşymyzyň jany sag, gadamy batly, döwlet galamy kanatly bolsun, ömrü zynatly bolsun. Şol ajaýyp döwrümüziň, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň güneşine çoýunýan ähli türkmen halkymyzyň her bir gün bayramlardan bayramlara, toýlardan toýlara ulaşdyn. Çünki garaşdyrlyk bu halkymyzyň ömrüniň kanaty, durmuşynyň zynatydyr. Garaşdyrlyk bu biziň beýik bagtymyzdyr. Garaşdyrlyk ýyllary içire getilen beýik mendiller bolsa, Gahrman Mehriban arka dagly ýyllarymyzyň batlyk adamlardyr. Hutşonyň üçin bugün her bir türkmen raýatynyň göwnüne kanat, ömrüne zynat we goý hemişe asuda asmanyň astyna, parahat zeminiň üstüne bize bakı balta, eşretli dövrana, ajaýyp zamana getiren Gahrman Mehriban arkadaşymyzyň jany sag, belent baş aman tutýan tutumly işleri rowany mendillerde, rowaşlyklara weslensin. Pederleriň pentlerinden gowne maksat tutanım, ata-baba ýoly bilen beýik döwre yetenim, ykbalyň çapy ýodasyn ak atyny utanım, bugün bagtly ene, çaga, bagtly ata watanyň siz türkmeniň Mehribany Gahrman arkadaş bayramlaryňyz gutly bolsun. Sağ olun, arzularyňyz hasyl bolsun. Ýene bir gezek şany garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygy bilen tüýsürekden mehirli gutlaýar. Köp sağ olun. Eneni söýüşümüz deyin, vatanymyzy söýeli, bowudratly toprağymyzy maňlaýymyza syýlaly, watanyp ýaşaly, vatanymyzy söýeli, öňüňe diňeňe jan watan Türkmenistan, Türkmenistan. Türkmenistan, Türkmenistan.
Mehriban vatandaşlarım, Türkmenistan parahatçılık ve anlaşmanın vatan yılında mukaddes garaşsızlığımızın 30 yıllık bayramçılığı Türkmenistan devletimizde giňden toylanýar. Garaşsızlyğa gonmak, vatan halk söýmek bagtdyran jümlesi bolsa, bugun kunny vatandaşlarymyzyň ýüreginde aýratyn bir duýgular gaýnap çoşýar. Ul hormat bilen pudak idaralarimizde zähmet çeken illeşlerimizin zähmet üstünlüklerini, olan ýürek arzuwlaryny dinlemek üçin kärdeşlerimize söz geçirýär. Mehriban illeşe edi vatandaşlar söhbetdeşligimiz sizin bilen dowam edýär. Gahrman mehriban arkadamynyň saýasynda biziň her bir günimiz toýdur bayramlara şanly senelere beslenýär. Elbetde bu günler biziň ýurdumyzda şanly garaşlylygymyň 30 ýyllyk toýlanýar. Mehriban illeşler, edi vatandaşlar söhbetdeşligimizde innik söhbetdeşimiz bilen dowam edýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy Babajykow. Biz sizi Türkmenistanyň magtumladyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi bilen bilelikde şanly garaşlylygymyň 30 ýyllyk toý bilen mähirli gutlaýar. Elbetde şu pursatda illeşlerimizde siz hem ýürek guýsanjyňyzy beýan etseňiz. Köp sag bolun. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, gahrman arkadamyzyň ýolbaşçylygyna, türkmen halkymyzyň her bir güni, her bir aý şanly wakalara, şanly senelere temp geçilýär. Şuň günne agdy türkmen halkymyz milli senenamamyzda naýbaş bayramlarymyzyň biri bolan mukaddes garaşlylygymyzyň 30 ýyllyk toýuny uly dabara, uly şadlyk şowguny bilen belläp geçýär. Gahrman arkadamyzyň ýolbaşçylygyna, garaşsyzlyk ýyllar içinde ýurdumyzyň ykdysadyýetynyň ähli ulgamlaryny, ähli pudaklaryny öňe geçişikler gazandy, belin üstünlüklere ýetildi. Bu zatlarynyň özi gahrman arkadamyzyň döwlet adam üçinlerden insanperwer siýasaty netijesinde her bir amal aşyrlayan işler, gazanlayan üstünlüklerimiz halkyň bähbidine, ýurduň bähbidine gönükdirilendir. Ine şonuň netijesinde de biziň Türkmenistan döwletimiz garaşsyzlyk ýyllar içinde görülbeşdirilmedik derejelerde ulu üstünlükleri ösüşlere beslendi. Ýurdumyzyň welaýetleri, şäherleri, owalary gözelleşýär, şäherler bilen bähsleşýär. Bugun raýatlarymyzyň ýaşamak üçin, işlemek üçin, döredmek üçin, ajaýyp şertlerde diňe almaklyk üçin ähli şertler, ähli mümkinçilikler döredini. Şu zatlarynyň özi bir söz bilen jemlenip aýdanylmazda garaşsyzlyk düşünjesi bilen jemlenendir. Garaşsyzlyk türkmen halkymyzyň milli buýsanjy, garaşsyzlyk bilen türkmen halkymyzyň, ýani ata-babalarymyzyň arzulan zamanasyny, şu zamanany bize hormatly prezidentimiz beşgeş berdi. Şonuň üçin biz bagtyar halk bugun günne dünýäde bir iň bir bagtly milletleriň, iň bir bagtly halklaryň biri. Sebäbi hormatly prezidentimiz ýaňa belläp geçişmi diýäli raýatlarymyza şeýle mümkinçilikleri döredip berýär. Şonuň üçin biziň şeýle ajaýyp wakalara beslenýän günlerimiziň her bir günleri toýlara, bayramlara beslenýär. Ine şu pursatda hormatly prezidentimizin ýolbaşçylygyna garaşsyzlyk ýyllar içinde ýene bir gazanlan üstünlüklerimiziň, ýetilen berensepliklerimiziň belläp geçmeli zatlarymyzyň biri bulan bugun günne biziň ýurdumyz kanun çykarjylyk edarasy iki palataly ulgama geçilmegi şol sanada maňa da Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň agzasy bolmak bagty nisip etdi. Şu pursatda ähli türkmen halkymyzy, hormatly prezidentimizi, milli senenamamyzy naýbaş bayramlarymyzyň biri bolan mukaddes garaşlylygymyň 30 ýyllyk toýu bilen tüýserekden gutlaýan, goý hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, belent taş aman bolsun, tutýan her bir tutumly işleri, mundan beýlekdäňe üstünlikleri, rowaşlyklara beslensin. Goý garaşsyzlyk bayramçylygy her bir türkmen ojagyna artykal döwlet şadlyk şowguny bagyt getirsin. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem sizi ýene bir ýola, ýene bir gedek şanly garaşlylygymyzyň 30 ýyllyk toý bilen mähirli gutlaýar.
mehriban iyileşler davaramyzyň şu pursadyna ýurdumyzyň dürlüp udaklaryna zähmet çeken iyileşlenmeden gutluglaryny ýürek arzuwlaryny diňlemek üçin kärdeşimize söz geçirelim. Mehriban iyileşler, eziz vatandaşlar, biziň söhbetdeşimiz Aşgabat Dopmy toplumynyň hünärmeni Tawus Atamradowa. Häzirki wagtda agzybir türkmen halkymyza toylara ulaşýar. Şanly garaşdyrmamyzyň 30 ýyllygy häzirki wagtda agzybir türkmen halkymyz ulus şatlyk dawara bilen belleýär. Biz hem magtymladynaky ýaşa guramasynyň merkezi geňişiniň adyndan size şanly garaşdyrmamyzyň 30 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlaýar. Şu pursatlarda bayramçylyk gutluglaryňyzy, arzuwlaryňyzy iýleşlemde ýetirseňiz. Menin Aşgabat Dopmy toplumynyň hünärmeni Atamradowa Tawus. Biziň Dopmy toplumymyzda ýaş oglan gyýylar rahmet çekýärler. Biziň Dopmy toplumymyzda el çalgyşlarynyň her türlü görnüşleri öňürilýär. Ondan hammam halat toplumlary öňürilýär, ýorgon şök toplumlary öňürilýär. Her şeýle hem müşterilerin biziň isleglerine görä el çalgyşlaryna naqş bölüminde her türlü naqşlar öňürilýär. Bize şuňal mümkinçiliklerde ödüp beren mehriban prezidentimize köp sagolsunymy aýdýar. Fursatdan peýdalan hormatly prezidentimizi, türkmen halkymyzy mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toý münasibetli tüýsüreginden gutlaýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag, başy dik, ýylyurt, mähbetli alyp barýan işleri elmydama rowaj alsyn. Sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz hem sizi ýene bir gezek şanly garaşdyrmamyzyň 30 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlaýar. Goý Türkmenistan döwletimize toýlar elmydama toýlar ulaşsyn. Garaşdy bir taraf evi diyarım, güllesin gül açsın Türkmenistan'ım. Toylara beslenip her ay her günüm, çaryana yalkın saç Türkmenistan'ım. Geleceğim nurana yollarım yaltın, boysun can sen gücümün kuvveti. Yaşa edip vatan Türkmenistan'a, şan şöhratli yolun elime dolyar. Eşretli devrana bak nuri yağyar. Sahavatli edip arkadağım var, azıp zamanlı Türkmenistan'a. Tariha yazılı özgürüşlerim, ağzı bir yaşayar batlı illerim. Fırağın arzulan döwrany bugün, bir taraf vatanım Türkmenistan'a. Geleceğim nurana yollarım yaltın, bedu batlı ösüşlerim kanatlı. Boysun can sen gücümün kuvveti. Yaşa edip vatan Türkmenistan'a, şan şöhratli yolun elime dolyar. Eşretli devrana bak nuri yağyar. Sahavatli edip arkadağım var, azıp zamanlı Türkmenistan'a. Şan şöhratli yolun elime dolyar. Eşretli devrana bak nuri yağyar. Sahavatli edip arkada
ajab zamanali Türkmenistan'ım. Mehriban vatandaşlar, Garaşdyrlyk ýyllaryň içinde Türkmenistan döwletimiz hormat prezidentimiň ýoldaşlygynda özüniň täze üstünlikleri, watanymyzyň şan şöhraty bilen bütün dünýä awraýyny, mertebesini belende galyrdy. Elbetde ähli budoklarymyzda täze ösüşler, täze menziller, batly gadamlar bilen uly ruwaşyklara beslendi. Mehriban vatandaşlar, biz bolsa uly hormat bilen bugunky naraýatlarymyzyň ýürek arzularyny dinlemek üçin kardeşlerimize söz berýäs. Mehriban ileşe edi vatandaşlar biz sizin bilen söhbetleşigimiz dowam edýär. Biziň innik söhbetleşigimiz Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler siýasy partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň müdiriýetiniň agdaty. Şeýle de hususy telekeçi Rahimmerdi Kerimow. Rahimmerdi, biz sizi şanly garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk toý bilen Türkmenistanyň magtumladyna ýaşlar guramatynyň merkezi ýeňeşi bilen bilelikde tüýsürýümizden mähirli gutlaýar. Şeýle de sizi Türkmenistanyň magtumladyna ýaşlar guramatynyň merkezi ýeňeşi tarapyndan berilen sowgat bilen hem tüýsürýümizden gutlaýar. Şu pursatda siziň ýürek buýsançlaryňyz, bayramçylyk arzuwlaryňyz, iýleşlerinizi de ýetiräýdiňiz. Köp sağ olun döwlet, hemmämizi ähli türkmen halkyny, hormatly prezidentimizi şanly garaşdyrmalaryň mukaddes 30 ýyllyk toý münasibetli men hem ýaş telekeçi höküminde we diýarymyzyň ýaş raýat höküminde tüýsürekden gutlaýaryn. O şanly garaşdyrmalaryň sanlyca gyýytka wagtynyň içinde, ýani bu döwrüň arasynda diýarymyzda telekeçilik bilen baglanyşly işlerde giňgerimli mümkinçilikler döredildi. Hormatly prezidentimiziň senagatçylary we telekeçilere döredip beren mümkinçilikleriniň netijesinde ýurdumyzyň ykdysadyetinde we husus puwdanda uly öňe gidişlikler gazanyldy. Bu gyýytka wagtynyň arasynda hormatly prezidentimiziň döredip beren giň mümkinçilikleriniň netijesinde kazanılan bu üstünlükler hormatly prezidentimiziň edýän tagallalarynyň aýdyň miwesi bolup durýar. Şeýle de bütün türkmen halkyny hormatly prezidentimizi şanly garaşdyrmalaryň 30 ýyllyk toý münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Her bir türkmen telekeçisine, her bir türkmen ýaşyna şeýle garaşdyrlyk bayramçylygymyzyň toýlaryna belen tepkitde üstünlükler bilen barmagy tüýsürekden arzu edýär. Rahimmerdi arzuwlaryňyz hasyl bolsun, siziň hem işleriňizde mundan meýle rawany ýollarda rawany bolmagyny tüýsürýümizden arzu edýär. Şeýle de şanly garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk toý bilen ýene bir ýola, ýene bir gedek biz sizi Türkmenistanyň magtumladyna ýaşlar guramatynyň merkezi ýeňeşi bilen bilelikde tüýsürýümizden gutlaýar. Sağ olun. Çağım, oy yanlansın dinlesin şadlık mukamım. Deşli onun gölü bezen yaşılır tuğum. Karışsız bir taraf yurdum Türkmenistan'ım. Karap gözler doymaz aşım çırağı. Ak binalın uğur doyar günler gün çoğu. Münkerim sağ olsun aydiyaz biz arkadağa. Yaşa, vatanım yaşa, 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 diğeriz coşa. Karasıl canım vatan, şöhradım şanım vatan. Yüreklerde adın var, damarda kanım vatan. Kölün melhindir cana, salı vada sözler diller ballaydı vana. Bugün toyun kucu açan her bir mihmana. Karışır bir taraf yurdum Türkmenistan'ım. Karap gözler doymaz aşım çırağı. Ak binalın uğur doyar günler gün çoğu. Münkerim sağ olsun aydiyaz biz arkadağa. Yaşa, vatanım yaşa, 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 diğeriz coşa. Karasıl canım vatan, şöhradım şanım vatan. Yüreklerde adın var.
vatan. Qarap qarap gözler doymaz aşın çırağı. Ak binalan nur doyar günler gün çoğu. Münkerim sağ olsun aydiyat bir arkadağa. Yaşa yaşa vatanım yaşa. Yaşa yaşa diyeriz çoşa. Qarası canım vatan, şöhradım şanım vatan. Yüreklerde adım var, damarda kanım vatan. Aladağına alqış yağyar arkadağım. Sayağınızda durmuşumuz ağlayaz. Bugün munno her var iqbal bağtayar. Qarashtırlık bağıt bolup bakanım. Şanı toyun kutlu olsun vatanım. Halkımızın bakı bağtiyarlığının, durmuş hem zahmet azatlığının, köngül hem ruhu velen Yaşlar Guramasının Merkez Geňeşiniň Türkmen Döwlet Medeniyet Institutu bilen bilelikde taýýarlan Arka dağlı watanyna bagtyar halkym garaşdyrlyk şuwlasy eleme ýalkym atly aýdym sazly bayramçylyk dawarasy şulardan ibaret. Mehriban vatandaşlarım, biz size ýene ýoly elem gowluklaryny, berk jan saglygyny, maşgyl ojaklaryňyzda bagtyar çağı ülkeleriniň belentden belent ýaglanmagyny tüýsüremizden arzu edýäs. Ediz arkadağlı yurdumuzda Türkmen halkı bağı bagtyarlyň goýuna döwran sürüp ýaşaýar. Goý arkada prezident bilen jan sag ömürdok tutýan döwletli işleriniň kim işi ruwaşyklara, üstünliklere üstenmegini tüýsüremizden arzu edýäs. Ezi vatandaşlar, kim işi Türkmenistan döwletimizde toýlarymyz toýlara, bayramlarymyz bayram olsun. Hoş, sağ olun. Garaşdyrlyk, Türkmeniň watan işre watany gazapdaýan, halkymyzy müdümýlik juwan eýlen baýlyk, agzybirligiň nyşany. Garaşdyrlyk, Türkmen üçin ömrüniň aýdymyna, bagtly geljegi gönezlik boljak her bir günleň öýdümine denerýän gymmatlyk. Ýurt garaşdyrlygy berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe, döwletli tutumlar bilen şöhratlanyp, Türkmenistan diyarımızın dünya yüzündeki ağrayı. Garaşdyrlyk, parahat söýjüligiň belent nusgasy bolup, pederlerden dowam bolan sowulmajak täze eýýamy Türkmen ykbalyna ýazan ömrümiziň sowulmajak bahary. Eýsem dünýäde parahatçylyk ýoly bilen gadam basmakdan. Deňi taý bolmadyk gözellikleri döredip, onu öz bagtyny şöhlelendirmek.